Maňamy? Bu seniň üçin edildi. Ýürejigiň ýaly ak güller. Sag bol. Nätdi? Sag bol, sag bol. Ýörün garaşyp durlar-a. Haýda, nirä barmaly? Mähribanlarym hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz? Düýn size täze klibimden bölejik paýlaşdym. TikTok sahypamada paýlaşdym, bärde-de paýlaşdym. Sizden gelen SMS-lerem okadym. Bir agyzdan hemmäňiz sabyrsyzlyk bilen meň klibime garaşýan ekeniňiz. Aýdymyň bölejiginden eýýäm göwnüňize ýarapdyr. Azabym ýerine düşdümika diýip umyt edýän. Nesip bolsa onam doly klibi göreniňizde has gowy netije alaryn diýip pikir etdim. Klibi haçan çykarýaň diýip sorapsyňyz, klibi aýyň birine. Nesip bolsa ähli platformalarda meň resmi YouTube kanalymda, şeýle-de saýtlara ýüklener. Şunça garaşdyk, bolana görä birine çenlem garaşaly, has gowy iş gelýär. Ýoldaşlar çaga panýata diýýär. Toýumyzyň gahryman enesi diýip, Kakamyradyň adyndan ýaňky ady agzalan 2000 manat pul baýragynyň eýesi bolar. Azap etmek gerek däl, prosta biz kim köp azap edenini orta çykarýarys, şoňa-da gahryman ene diýip baýrak berýäris. Araňyzda bir çagaly eje barmy? Kimde bir çaga bar? Bir çagaly eje ine! Adamlar şapak çalaýlyň, ine! Toýumyzyň gahryman enesi, bir çagany dünýä getiren mähriban eje. Bir çagaň barmy? Ýaşy uzak bolsun, aýal dogan. Tüweleme. Siz şu wagt Ene saýlardan irräk al. Ha? Ene saýlardan irräk däl, ýaş däl ol. Eje eje bolýada. Hä. Eje bolýar. Eje Ýaş diýlen tapawut edenok. Ýo, eje diýlen wezipe dünýäde iň agyr wezipe. O Hawa. wezipede wyhodnoýam ýok, otpuska-da ýok, premiýa-da ýok, aýlyk-da ýok. Dogry dälmi? Hawa. Şo wezipe geçdi boldy. Indi alkyş alyň, hany? Alkyş alyň. Indi görüşiň. Näçe çaga bor? Ýok, bir agyr. Ýok, men bu eşitdim. Adamlar, bärde baýdak teklip berýär. Ýok, emes, emes, bärde baýdak diýýär. Ýanyndaky oglan geldim diýýär. Bäş çagasy bar diýýär. Ýoldaşam çaga panýata diýýär. Şony alty ýyl boş bolýar diýýär. Bolar bizem mähriban, sen garrama ejejan. Besir daglaň garrady, besir baglaň garrady. Garrasak biz garraly, sen garrama ejejan. Ejejan, jan ejem, ýok garrama. Ejejan, ejemjan, mähriban, hiç garrama, ejejan. Ejejan, jan ejem, sen garrama, ejejan. Bagşyjan, arşyjan, sen garrama, bagşyjan. Halypa aýtýan oglunyň pälwany balet etişýän gyzly aýdymçylar pälwany-da gyzlaryň. Türkmenistanyň halk artisti Saparmyrat Paşakow. Allajan hemişe toýlar etsin. Ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz asuda bolsun, elmydama şular ýaly toýlara didar açmak bizlerde nesip etsin. Mähriban dostlar, ine bize Daşoguzda. Bu gün ertir nesip bolsa Daşoguzda, Odança. Bu gün Rysgal toý mekanynda nesip bolsa. Ertir haýsynda? Ertir bilemok. Aýtmasana. Şo wagt gitjek wagtym bilýän men nirä barmalydygyny. Bu gün nesip bolsa ine Daşoguzda. Rodnoý kent bu gün Ahmet Eldar Ahmetowyň adyna düşdi. Bileje, bileje birinji duet çykaryp bileje köpçülige tanalmagyna sebäp bolan Toýa geldik Maryly, özümiz bilen sag-amanja sowaly, dost bilen. Maňa-da sungat äleminde mundan beýlägem üstünlikler arzuw edýän. Türkmen news akkaundy saňa minnetdarlyk bildirýär. Sag boluň. Yzyndan goýýar.